Esenlikler ildeşler. Ildeşler. Bilişiniz ýaly ine näçe wagtdan beri ekrana çykyp Türkmenistanyň Konstitusiýasy, hak-hukuklary, insan haklary hakynda gürrüňdeşlik geçirýäs ildeşlerimiz bilen. Ine bu ýünem ekrana çykmagymyň sebäbi bir sany Telegram HSM kanalymyza bir sany habar geldi. Şu meniň dikkatimi çekdi. Bu habary okaýyn men. Soňra dewam ederis. Türkiýede zähmet çekýän türkmenistanlylar 1000 amerikan dollary garşylygynda janyndan geçip, Türkiýäniň Zonguldak ilçesindäki magdan çykarýan käninde işleýändiklerini sosial ulgamlarda paýlaşdylar. Ine ildeşler. Meniň näme dikkatim çekdi? Meniň dikkatim çeken zat Türkmenistanda zähmet kodeksi diýen bir kodeks bar eken. Indi siz aýtjaksyňyz, şu wagtça bilmeýärdiň muny diýip. Bilmeýärdim, dogry. Türkmenistanyň içinde wagtym bu zatlardan habarym ýokdy. Meniň ýaly Türkmenistanda 80% prosent ildeşlerimiziň bu zatlardan habary ýok. Içi bolsun, daşy bolsun ýurtuň içinde. Eger habary bolan bolsa, Türkiýä ýa-da dünýä Türkmenistan içinden bütün dünýä çykmazdylar iş iş agtarmak üçin. Ine hazir mesela geçen aýdyp näçe gezek aýdyp geçdik Türkmenistanda kanun ýok, Türkmenistanda kanun işlemeýär diýip. Şu ýerde geçen bir Gepleşigimde Malika hanymyň bir aýdan sözi bar. Gaty dogry aýtdy, menem goşulýan şuňa. Türkmenistanda kanun işleýän bolsady, bizler çykyp ekrana bu zatlary aýdyp bermezdik diýip. Soňam bir sany wideom aşagynda Ogulnur Çaryýewa ildeşimiz bir sany kommentariý ýazan. Eger-de Türkmenistanyň kanunlaryny köçeleri süpürýän zenanlar, çörek ýapan zenanlar, ýöne agyr işlerde işleýän zenanlar çykyp kanunlary aýdyp düşündirýän bolsa, onda siziň waý günüňize dedi. Dogry. Men bärde ildeşlerimiz, zenan ildeşlerimizi küçümsep aýtmaýan, çörek ýapan ýa-da daşarda ýerleri süpürýän ildeşlerimize. Men özümem Näçe ýyllap çörek satyp çagalarymy bakdym. Çünki kanunlaryny bilmeýärdim. Şu zähmet kodeksiniň barlygyny bilmeýärdim. Aslynda gara otursak bu zatlaryň aýtmagymyň sebäbi ýene bir sebäp bar. Ine bärde men mama bakýan. Mama bakyp hapdanyň üç güni hastanaya alyp gitýäs mamany. Ambulans gelýär. Tiz kömek. Şu tiz kömekdeki sürýän şoför maňa sorag sorady. Sen nireli diýip. Men Türkmenistanly dedim. Türkmenistanda iş ýagdaýlary nähili dedi. Men aýtdym, iş ýagdaýlary iş bolan bolsa dedim, bärlere gelmezdik çagamyzdan, maşgalamyzdan aýrylyp dedim. Näme üçin oň ýaly diýip aýdýaň dedi. Meniň ine bir sany dostum dedi. Türkmenistana Türkiýeden şirket üsti bilen gidip dedi, ýagny Türkiýe şirketleriniň üsti bilen gidip dedi. Az wagtyň içinde dedi, kysa wagtyň içinde gaty gowy pullar işledi dedi. Gelip bärde Türkiýede öý alan, maşyna, maşyn alan aldy dedi. Gaty gowy, ýagny pul tutdy dedi. E, näme üçin sizlere ýok dedi. Ýa şu maňa gaty agyr geldi şu sorany. Näme üçin bizlerde öz halkyna iş ýok Türkmenistanda? Näme üçin başga şirketlerden gelip, ýa başga ýurtuň şirketleri gelip adamlaryny getirip bär Türkmenistanda işledip 3000, 4000 dollarlap aýlyk alýarlar. Gelip bärde, ýagny Türkiýede öý almak aňsat däl özüňiz, ýagny gaty gowy bileňiz. Öý alyp bilýän bolsalar. Öýüni ýa gaty uly bir pul tutup bilýän bolsalar, onda bizde näme üçin munuň ýaly zatlar ýok? Näme üçin özüniň ilatyny kakoýta groşy, ýagny 200-300 dollar bilen işledýärler, agyr işlerde özem. Ýöne başga ýurtdan baran adamlary agyr işde däl, ýagny aňsat işde işledip, uly-uly pullar berýärler. Näme üçin ildeşler? Ine kitaý firmalar bar, ukrain firmalary bar, uly başga bir uly-uly türkleriň uly-uly firmalary bar. Näme üçin ular uly pullara işleýärler başga döwletiň adamlaryny, ýöne bizeriň adamlary, öz halkynyň adamlaryny az pullara işledýärler. Munuň sebäpleri näme? Munuň sebäpleri. Ine, kanuny bilmemiz üçin. Ine şu ýerde, ine şu ýerde ýaňy şu habary okadym size. 1000 dollar üçin, 1000 dollar üçin ýagny janyndan geçip diýýär, Türkiýäniň Zonguldak ilçesindäki magdan çykarýan, magdan çykarýan ýeri bileňiz. Ýeriň aşagyna girip, men şu ýerde wideosyny goýjak, şu kanal, wideomyň ýanyna. Garaňky nämä girip, magdan çykarýarlar. Näme üçin bizleriň ildeşlerimiz başga ýurtlara gelip, agyr işlerde işlemeli? Bizler ine, zenan maşgalalar, çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýry düşüp, agyr gelip, agyr işlerde işlemeli. Birileriniň çagalaryny bakmaly, birileriniň temizliklerini etmeli, birileriniň enesine, atasyna garamaly. Näme üçin? Şu ýerde hazir ine ýazgysyny goýjak. Türkiýäniň şirketleriniň Türkmenistana gelip işleýän şirketleriniň ýaz haýsy şirketler bar, haýsy firmalar bar, şulary goýjak. Ine men şunam okap geçin size. Dünýäde diýe iş ýapan türk şirketleriniň syralamasynda bir nomerada ýer aldy diýe. Listeye Listede Türkmenistanda iş ýapan Çalyk Enerji, Tepe Inşaat, Nata Holding, Gap Inşaat, Eser Inşaat, İlk Inşaat kibi şirketlerde ýer aldy. Ine ildeşler. Näme üçin şu şirketlerde Türkmenistana baryp iş gurýan şirketler, firmalar bizleriň ildeşlerimize agyr işleri berýärler. Bizler bärde agyr işlerde işleýäs. Türkmenistanyň %60, 70 prosent iş işe güýç iş öndüriji prosent 60-70 prosenti ýurtuň daşynda. Ildeşler, bu näme diýmek? Ýa şu Türkmenistan Zähmet kodeksini okadym. 410 maddasy bar eken, ildeşler. Şunuň ýaly köp hakymyz bar eken, ýöne bizleriň bu zatlardan hiç birinden habarymyz ýok. Ine, Türkmenistanda zähmet biržalary bar. Belki baryp arza ýazanlaryňyzam bardyr. Şunuň içinde menem bar ine. Menem üç gezek arza ýazdym. Bu arza ýazyp dokument tabşyran wagtym maňa näçe ýerden dokument soradylar. Gidip hemmesini bir-bir topladym. Näçeli pulum gitdi onuň üçin. Üç gezek baryp ýazdym. Ine 20 ýyl geçdi. Saňa jaň ederis dediler, iş tapsak dedi. Bir bir gezegem jaň gelen ýok maňa. Iş tap, ine işe çagyrýas diýip. Bu uly-uly birža, zähmet birža nämeleri, binalary näme üçin gurulýar? Bunuň zähmet biržanyň içinde oturan işçileri nirden aýlyk alýarlar? Näme iş bitirýärler bular? Bular, eger şu zähmet biržasy döwletiň guramasy bolsa, döwlet edarasy bolsa, onda döwletden pul alýar. Döwletiň puly kimiň puly ildeşler? Döwletiň puly biziň pulumyz, ýagny halkyň puly. Halka hyzmat etjek adamlar. Bizleriň aýlygymyzdan, ýagny bizleriň pulumyzdan aýlyk alyp oturan adamlar näme üçin bizlere hyzmat etmeýärler? Näme üçin bizleri iş bilen üpjün etmeýärler? Näme üçin bizler çagalarymyzy taşlap, maşgalamyzy taşlap ýurtun daşyna çykmaly bolduk iş agtarmak, iş agtaryp, iş tapmak üçin, çagalarymyzy bakmak üçin? Näme üçin? Ine şunuň ýaly başga döwletlerden gelip firmalar işläp adamlaryny çagyryp obespeçit edýärler. Özem köp köp pullar bilen, uly pullar bilen. Ine zähmet kodeksini az men size okap berjek. Diňläň, nämeler ýazykly ýerde. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň altynjy maddasy. Zähmet hukuklarynyň döwlet kepillendirmeleri. Birinji. Raýatlaryň zähmete bolan hukugy, şol sanda olaryň kärini, edýän işini we iş ýerlerini saýlamaga, zähmetiň sagdyn we howpsuz şertlerine, işsizlikden goramaga bolan hukugyny hem goşmak bilen Türkmenistanyň Konstitusiýasy tarapyndan kepillendirilýär. Ikinji. Her bir raýat raýata öndürijilikli we döredijilikli zähmet, zähmete bolan öz başarnyklaryna ygtyýar etmekde we Türkmenistanyň kanunçylygynda gadagan edilmedik islendik işi almaga amala aşyrmakda aýratyn hukugy degişlidir. Her bir üçünji, her bir raýatyň iş berijä göni ýüz tutmak. arkaly ýa ýa-da iş bilen üpjün ediji döwlet edaralary, gulluklary arkaly iş ýerine erkin saýlamaga hukugy bardyr. Dördünji. Zähmet hukuklarynyň goragy döwlet tarapyndan kepillendirilýär. Işgärler üçin zähmet hukuklarynyň we kepillendirmeleriniň iň az derejesi şu Kodeks bilen kesgitlenýär. Beşinji. Iş bilen üpjün ediji döwlet edaralary, gulluklary, amatly işi seçip almakda we işe ýerleşmekde ilata tölegsiz kömek berýärler. Altynjy. Şu Kodeksiň 47-nji maddasynyň birinji böleginde göz öňünde tutulan ýagdaýlarynda başga taraplaryň erkine bagly bolmadyk ýagdaýlarynyň ýüze çykmagy sebäpli işgär zähmet borçlaryny ýerine ýetirip bilmedik halatynda onuň zähmet borçlaryny ýerine ýetirip bilmedik döwründe zähmet gatnaşyklary dowam etdirilen hasap edilýär. Şeýle ýagdaýlarda zähmet hakynyň we beýleki tölegleriň tölenilmegi Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda amala aşyrýarlar. Ine ildeşler. Ine şu maddany şu ýerde öz pikirimi, düşünjämi aýdyn şu madda hakynda. Ine Türkmenistanda näçe ýyllardan bäri sokraşeniýe diýen bir bir näme bar. Bir syýasat ýöretýärler sokraşeniýede. Näçe adamlarymyz işi goýup, işden aýrylyp, e, çykmaly boldy. Ýöne şular kanuny bilmeýäni üçin, ine şu zähmet kodeksi haklaryny bilmediği üçin sessizce işinden aýrylyp, göz ýaş döküp, kime baş urjagyny bilmeden ýurtlary, ýurtumyzy terk etdik. Terk etdiler. Näçem bir ildeşlerimiz. Munuň içinde doktor bar, mugallym bar, inžener bar, ýagny bar da bar. Indi ine şu ýerde ýazylan zatlar, ine mesele Türkiýede işleýän ildeşlerimiz bilýär. Eee, sigorta işleýänler, çalışma izin diýerler, raboçi wiza bilen. Raboçi çalışma izni bilen işleýän ildeşlerimiz. Gol çeken wagt şu raboçi wizamyz oňaran wagtlary gol çekýärler, kontrakt düzüşýärler. Kontraktda näme ýazylýar? Kontraktda eger iş beren seni işden çykarsa, çykaran halatynda saňa tazminat tölenýär. Tazminat tölemeli. Bärde ine, mysal üçin bärde görýäs türkleri, şular bir işe giren wagty iş beren çykar çykarmaga haky ýok şunuň. Näme üçin diýende gol çekişýärler, kontrakt düzüşýärler. Kontraktda eger sen çykaryp işden iş beren çykarsa, saňa tazminat tölemeli. Ýöne bizleriň bärdeki ildeşlerimizem gol çeken wagty o zatdan bilmeýärler. Köpüsiniň habary ýok o zatlardan. Işden çykara çykaran wagty sesini çykarman gidýärler bärde. Çünki bilmeýärler hakyny. Ýöne türkler şu zatlary gaty gowy bileni üçin tazminat tölemezlik üçin iş beren kä wagt kä halatlarda işden çykarmaýarlar. Tazminat demek näme demek? Seniň kontrakt düzüşen wagtyň seniň hakkyň. Sen iş beren özi nämesine kellesine uran bilen çykaryp bilmeýär. Öz öz e, düşünjesi, öz nämesi bilen e, näme diýerler? Öz pikir bilen ýani çykaryp bilmeýär seni işden. Sen näme üçin dende sen gol çekdiň. Ýöne bizlerde näme? Näçe adamlar sokraşeniýe boldy dedim. Ýöne e, sessizce imsim hiç kime e, baş urjany, kim ne nirä baş urjany bilmän sessizce çykdylar. Türkmenistanda iş ýerlerinden. Ne işe giren wagty Türkmenistanda e, iş beren Adil Kadyr, meselem, Adil Kadyr diýen bir ýer bar. Şu ýerde işe giren wagtyňyz gol çekýäňiz we işden çykan wagtyňyzam, sokraşeniýa düşen wagtyňyz gol çekýäňiz. Şu bir gezek bolsun nämä gol çekýän dep açyp okap gördüňizmi ildeşler? Şu ýerde siziň haklaryňyz bar ine ýazylan. Sen işden çyks seni öz bildikli işden çykaryp bilmeýär birinjiden. Işden çykaran wagty saňa hakyňy tölemeli. Saňa iş tapynçaýam seni şu aýlyk bilen obespeçit etmeli. Seni işden çykaran adam. Ýagny firma bolsun, bir zawod, fabrik bolsun, nire bolsa ýagny iş beren seni obespeçit etmeli. Haky bar şu zatlara. Ýöne bizler näme edýäs? Bizler ine şu hak hukugymyzy bilmänimiz üçin sessizje işimizden çykyp, işden aýrylyp, kellemizi sallap çykyp gaýdýas. Ine, bizem bilmänimiz sebäpleri. Ine kanunyň ýoklugynyň sebäpleri ine şular. Biziň ildeşlerimizi şunuň ýaly agyr işde işledenleri aziýaly üstüne pulam alýarlar. para alýarlar. Näçe müň dollar para berýärler. Häzir men munuň summasyny aýdyp bilmeýän, möçberini. Näme üçin ýöne üýtgäp durýar. Adam pahyr näme iş etsin? Çagalaryny, maşgalasyny bakmak üçin karza girýär. Soň şu giren işinde näçe ýyllap işläp karz töleýär. Ine bärde meselä Türkiýede işleýän, ýaşaýan ildeşlerimiz biler. Her ýylyň başynda Türkiýede askeri ücret bellenilýär. Bizlerde hiç bir gördüňizmi şuny ýaly askeri ücret şu baha boljak, şu bolýar. Sadece ine şu täze ýyl gelen wagty Prezident goşa dyrnak içinde aýlyklara on prosent aýlyk köpeltilýär. Ýöne ine bärde bir zat ýazylan zat gördüm men, agtaryp tapdym. Türkmenistan askeri ücret kaç dollar diýýär. Dollar bilen bellenilýär. Askeri ücret ýönünden ýapylan değerlendirmelerde Türkmenistan 248 Dollar 57 sent. Amerikan dollar birinji syrada. Ýagny Gazagystan 114 dollar 60 sent dollar ile Orta Aziýa jumhuriýetleri arasynda ikinji syrada ýer almakdadyr diýýär. Ildeşler. Bizlerde iň ýagny asker ücretimiz 248 dollar eken. Ýöne häzir dollaryň bahasyny bileňiz. Iki kurs ýerde Türkmenistanda. Bankda üç, üç manat 50 teňňe. Ýöne gara bazarda 20 manatmy şunuň ýaly bir nämesi bar. Gara bazarynda. Ine indi şu ýerde bu 248 dollary haýsy kurs bilen hasaplady bular. Haçan bizerde, haçan bizlere askeri ücret de bir näme aýtdylar Türkmenistanda askeri ücret ýükselýär ýa-da düşýär dep. Zam ýapyldy dep. Aýdanyny eşitdiňizmi? Men aýdanyny eşitmedim. Ine şu zatlary ildeşler, ine şurada Türkmenistanyň kodeksi dedim. Zähmet kodeksi. Men sadeje bir maddasyny okadym, onam altyya bölünýär eken bu madda. Alty setir bar. Okap görüň, gyzyklanyp görüň. Gaty gowy zatlar ýazylan, gaty köp haklarymyz bar eken, zähmet haklarymyz. Şu zatlar bilen gyzyklanyp görüň. Ine ildeşler, şuny hem dykgatyňyza çekeýin dedim size. Şu gelen habar, soňam şu tiz kömekdeki adamyň aýdany meni gaty bir nämeye şu zatlary düşünmegime, şu zatlary pikirlenmegime biraz näme berdi, tepki berdi. Şunuň üçin sizler bilen paýlaşaýyn dedim şu düşünjelerimi. Şunda girip gyzyklanyp okap gördüm birazyny. Gaty uly. Muny oka oka ömrüň ýetmez bulary aýdyp düşündirseň. Gaty köp haklarymyz bar eken. Okap görüň. Ine şu ýerde wideonyň gapdalyna şu zähmet biržalary, binalary bar. Adamyň we zähmetiň zähmet taýdan goramaga, ilaty goramaga bir näme binalary bar uly-uly. Bu binalar näme üçin gurulýar? Kimiň puluna gurulýar? Şu soramy orta goýjak. Şu soraga hem jogap beriň. Näme üçin gurulýar bular? Iş näme iş edýärler bular içinde? Ine şular. Sag boluň ildeşler. Men şura linkini paýlaşjak bolýan, bolaýyn şu zähmet kodeksiniň. Gyzyklananyňyz bolsa okap, girip okap görüň ildeşler. Köp hukuklarymyz bar. Bu zatlary bilen bolsatdyk bizler. Näçe adam sokraşeniýa düşüp ýurt daşyna çykyp gitmezdi. Öz ýurtumyzda çagalarymyzyň, maşgalamyzyň ýanynda bolardyk ildeşler. Şonuň üçin okaň, gyzyklanyň. Köp sag boluň ildeşler.